Esselamu aleyküm, hormatly izleşler, doğanlaşlar, hawasarlar, dünýäň haýsy gün joýuna ýaşaýamadan hemmeňize ýakyn salam etjen we biýetik gelen 8 mart halkary güni hemmeňize tüýsürekden gutlaýan. Bu 8 mart nerden peýda bolupdyr? Näil mart aýyna peýda bolupdyr we näçinji ýylda peýda bolupdyr? Onuň şahsy pikirlerimi siz bilen böleşmek isleýän. 1857-nji ýylda Ýewropada, Fransada, ondan Chicago'da, dünya bir näçe ýurtlaryna zawat fabriklarda işleýänler, karhanalarda işleýänler, aýal gelinler 8 sagat ýerine 16 sagat, 18 sagat işleýärler. Ondan bar ýok ömrüni, zähmetini şo işe sarf etýärler. O işlerim agyr işler, kynçylyk, diýsen gynanmaly işler, aňsat işlerde, şu işlerde işläp, zawatlarda, fabriklarda, dörli ýagdaýlarda şol ýagdaýlar dörep, gasan bula agy biriktirip, köçä çykmaly bolýarlar. Onuň ýa-ni Chicago'da, Amerikada, ýa Amerika diýerler farslar, ýa Irannaki, Awganistanyňky ýaşaýan türkmenlerimiz Amerika diýerler. Adam Chicago'da ýa-ni tikintik fabriklarda o taýda da şoň ýaly aýal gelinler agy biriktirip, dil biriktirip, köçä çykmak isleýärler. Kälerde şo zawada, karhana baranna, tikintik fabrika baranna, şonu daşyny gabap içinden çykarmaly etýärler. Çykmasalar diýip. Kepurun daşary ýurtlara zatla ýaýramasyn başga siyasi adamlara, ondan soň jurnalistlara ýaýramasyn, bütün dünýä ýaýramasyn diýip şolary içine gabak goýarlar. Inni zawadam idinenam otlaýarlar. Inni şol käbirleri ýogatjak bolup ýa-da dämi şo bir ýagdaýlary elbet ýadyr döretjek bolup. Şona 129 adam aýal maşgala bereket getirýän, çörek getirýän, olany şonu ekleýän adamlar şonu helak bolýarlar. Şona şo 8 marty şonu dörek gelýär. Aýal gelinlere şondan soň näme etýärler bütün dünýede boýunça halkara işçilere 8 sagat iş verilýär. 8 sagatdan artmaç işlese ona artmaç hugum verilýär. Ýa-da 6-njy bada onu işlense, Ýewropa ýurtlarynda, Amerika ýurtlarynda hakyny artmaç verilýär. Inni näme esasyna şo ýagdaýlar döredi, biziň däme halkara gelinler gulleri hemme dünýede, hemme ýurtlarda bellenýärmi? Elbetde ýok. Arap ýurtlarynda bellenäkler, dini güýçleri, döwletlerde bellenäkler. Olar düýbünden bizatlary gulağının düýbünden geçenä biz zähmetkeşleň aýallan, gelinler, oglanlar, erkadamlar işleýän gulleri sagatlarda zatlary gulağından geçenä şo işlemeli, daňat ýança te bunu ýaşança. Onunam berýän aýaklary gulluklara hem naldygylar. Ýa berýän pul ýan aýaklary zatlar beren ýagdaýda da pullaryň güýji ýok. Şoň üçin hem gelinler ýaman zulm bolýar, sitem bolýar. Şo gelinler sitem häzirem bolup otyr. Nähili ýagdaýda türmelerde, dünýä türmelerine ýa-da dünýäň iş ýerlerine zulm sitem bolýar. Dogry bir 8 sagat işlenýär. 8 sagat işlese de onu da olara da başga jinsy tarapdan hem azar berýärler türmelerde. Ýa-da dämi ýa-ni garlar saklaýan öýlerinde olar dogry iýmitlenen aklar, olar dogry vitaminler ýetiren aklar, dogry olar germany ýetiren aklar. Dogry olara seredilen onda seretmeli näme? Birleşen Halklar Gurama seretmeli, UNESCO seretmeli, ondan soň UNICEF seretmeli, çağlar üçin, ondan soň Gıdaýan Jemgyýeti we her ýurtda seretmeli, Ýewropaň birleşen idaralary we olar seretmeli, adam hukuklaryny seretmeli ýa zatlar we seretmeli. Esas seretmeli döwletiň özi. Döwlet şu kada kanuny konstitusiýa girdirmeli, konstitusiýada ýazylandyran zatlar köp, emma olar amala aşyrmaly. Amala aşyranakla. Gynansaňam radio, telewizor, gaziet halkyň eline de. Ol bir döwletiň eline, döwlet diýmek mafiýaň eline. Öýder şonu aýtýarlar, diýerler, şonuň ýylyň gulagyny allamak üçin, gözüni allamak üçin, pikirini allamak üçin ýa-ni bir şadýançylyk edip bir aýdym-saýdym aýtdyrýarlar, aňyşyk goýýarlar, gewlerini haş etýärler, tans etýärler, şonu ýalak ýagdaýda o şey boldy da geçdi gitdi. Ya bir desse gül berip ýaşan ýalak. Näme esasyna aýal gelinler türmede azar berilýär. Näme esasyna ýan garalar öýlerine, garalara seredilenak. Näme esasyna birinji kesel adamlar we ýaragsyz, howasarsy adamlar we keselhanalarda olara seredilenak. O zatlara seretmeli, täbir boş gurumlar edilýänçä,
ya da halça neme dokuyarlamy ya fabrikada işleýärler, dürli ýagdaýlarda näçe saat işleýärler. 8 saatmy? Ýok. Käler köpräk işleýärler. Şoň aýaklary, gullukları her kepdeden berilýärmi? Ya berilýän aýal gullukları pulun güýji barmy? Saklanýarmy? Şu oglany şoň saklap biljekmi, eklep biljekmi? Şoň istirahhanyasy barmy? Yani bir ijtimaiyeti barmy şu aýal gelinýärden ýa kadynlar işlep zawadyna, fabrikasyna? O zatlara seyretmeli. Sendikasy yani profsoýuzy barmy? Şonuň hukuklaryny gorar ýaly. Bir jemgyýet barmy şonuň hukuklaryny gorar ýaly, bir arzyny dinler ýaly? Elbetde ýok. Näme urdumşalyk hala nime direktor ya rektor ya müdür diýeli zawadyňky fabrikaňky ýa-da bir idaralaryňky radio bolsun, telewizor bolsun halan wagtda alýarlar, halan wagtdan çykarýarlar. Türlü zatlar bahane etýärler. Ya türlü ýagdaýlara ursat berenaklar. Ol azatlyk däde, ol biwatlyk bolýar. Ol ýöne aýal gelinýärden gulleriň bellenýär, aňry berdi atyp ýöne aýdan diýen haýry ýok. Ol amala aşmasa, o zatlar amala aşyrmaly, boş güçünden hem haýry ýok. Biz 20-nji asyrda ýaşapýarys. 20-nji asyrda her bir adam haky we öz hukugyny özüň goramany syýasy tarapdan, medeni tarapdan, jemgyýet tarapdan, halkara tarapdan dürli ýagdaýlarda, dürli idaralar şonu göredipdirler. Emma dürli idaralaryň ýolbaşçylary öz hukuklary barmy şonu goramany halkyny, ýa halk goramany şol döwlet ýolbaşçysyny ýa-da dem idara ýolbaşçysyny elbetde ýok. Ona näme bolýar? Sansura gelýär. Azatlyk ýok bolýar. Söz azatlygy ýok bolýar. Söz azatlygy ýok ýerde belli bolýar, orada içki mafiya hem daşky mafiýalaryň agdy birikdirip demişdiň şu ýurdun baýlygyna göz tikýärler. Neftine, gazyna, paxtasyna, ýerasyna baýlyklaryna, ýeri üstündäki baýlyklaryna diňe şonu çala çapmaly, ilk halk näli ýaşamaly. Käler günäsiz türmäge basmaly, günäsiz jinaýat işleri gozamaly, ýa gelinýärler aýallar bilen bulaşdyrmaly, ýa-da çösüne terege atmaly, ýa-da şonu terege kaş etmeli, ýa näşe kaş etmeli, ýa arahor etmeli, ýa karton edilenler, ýa şu jemgyýetde şurada aýlak gezmeli. Ol düýbünden nadogry işler alınıp barýar. Ýa käbir gelinýärler zatlar işe girýärler, şo işle jinsi tarapdan şondan ulanýarlar, peýdalanýarlar. Eger şoň gowun tapsa, gowun bilse, adetse onu şonu iş alýarlar, eger de şo ýolbaşçy çalışasa ýa çalışman ýa-da diýemi şol aýal gelmi maşgala şo gowun tapmasa işlem başlatýarlar. Many 1983-nji ýylda Ana Sultan Kekilowa ejemez em bellek geçýär, aýdyk geçýär. Şeýle gowun tapanlara diýem anylyky arkan işläp berler, nirde işläýnisi işläp berler, ýokary işlerde işläp berler. Gowun tapmadyk bolsa şoňa onuň da wagtynça olar ulanýar diýerler. Görýän aýtýan maniler kepler gurgunlar yerlikli. Ondan aýtýan meni ýaklaryny hemen ruhum şat bolar diýer. Şunu ýaly biziň türkmenleriň arasynda şunu ýaly edermen aýal gelinýär bolupdyr. Aýal gelinýär bolupdyr, barem bolaram gelecekde. Näme üçin? Sebäbi zulmma, setemma, deňsizlik bar, deň hukukluk ýok. Adalat ýok. Adalat ýok ýerden şonu ýaly adamlar hem obadan bolsun, şäherden bolsun, ul şäherlerden bolsun, paýtagtdan bolsun, daşy ýurtdan dürli ýagdaýlar dörýär. Döremäni hakly bar. Birinçi şäherler, ýazyjylar, alimler nereden dörýär? Adalat bolmasaň dörýär. Aýdymçylamy zatlam nereden dörýär? Şu adalat bolmasaň dörýär. Ýöne-ki liriki ýa aşky ýa söýgü hakyny aňryp goşuklar zatlary ýyly güne ýetirýärler. Näme üçin? Döwletiň döwlet şura ursat bermeýär başga ýagdaýlar aýdýan başga daşa ýurda çyksa da, daşa ýurda aýsa diýse de dämi onu bulaşdyrýarlar. Dürli ýagdaýlar bilen. Away o biziň işgärimiz ýa palany işleýär, ýa palany iş etýär, pimidan etýär, şunu ýagdaýlar. Ýa başga ýagdaýlar bilen daýlýarlar. ýa şoň maşgalasyny pozýarlar. Aýal maşgalasyny ýa erkek adamsyny ýa oglan şogul şondan peýdaranyp dürli ýagdaýlar demekdir. Näme? Muňa aýtýarlar mafiýa oýnýar, mafiýa oýnýar. Ulanýar. Şu garibe gapma garşy etýär. Aýal maşgala garşy gapma garşy etýär. Aýal erkek adamyň aýal maşgalasyna gapma garşy etýär. Dürli pikirler döretýär şol öýü dargasyn. Şeyden dargatýarlar. Şu ýagdaý bolman ýagdaýda narkotik bilen dargatýarlar. Ýa-da dämi ýetir-ýetmez bunu dargatýarlar. Hökmana ýaragly urşda Ukrainanyň nime ortadan urşýarlar. Ýa Awganistanyň urş bolşýarlar. Siriýede urş bolşýarlar. Ýa-da Irakda urşun bolşýarlar. Ekonomi tarapdan adamlar dargatyp bilýärler.
siyasi noktayı nazardan targatıp biler, medeni noktayı nazardan targatıp biler. Nähil medeni noktayı nazardan targatıp biler. Cemiyet pozuk, zaya, yeter yetmezçilik, bedbahtçılık, işsizlik, oğurluk, psikolojik cinayet ösüyor şonlar. Şu zatlar ösenle, şu yağdalar ösenle son, ona näme bolýar? Türmeler doluyor. Türmelere mihman bolýarlar. Türmelerde nähili adamlar var. Siyasi mi, ijtimai mi, medeni mi, ya da ekonomi dörlü ýagdaýlar mı, alimler mi? Olaň arasyny ýaşaşdyranaklar olar. Olar da şonu özlerine göre adam tapýarlar, şol ýaly gene jemgyýete peýdasy bolup ýetýärler. Ine onun aýtýarlar, olar iş bilen üçnetin aňly berip, üçnetin diniden aýdylýa o sözlerde. İş bilen üçin edilen işsizlik bilen ya başga ýagdaýda hukuk goran akla. Ondan bollum şu şeydi hükümet sürýärler. Men aýtmagym, meňim sebäbi ýutugyny sini ýetirmegim, buradan hetadan kokunu bilmeli. Ine biz şu 8-nji mart hakyna gurulňa dowatys ýaşaşdy durmuşda, ine gelecekde mesela Nowruz bayramy bar. Nowruz bayramy kokunu ýerden gelipdir. Türkmeniň kokunu bamy, ya başga halklaryň kokunu bamy, ýerden gelipdir. Näme esasyna bolupdyr. Ya näme üçin bunu üýýärler. Ya da däme aýy üýýärler, ya da däme sygyry üýýärler. Näme üçin Kur'any üýýärler? Kur'an ýerden gelipdir. Kur'an näme? Dini düşünceler zatlar. Geldiğini üçüncü hakkında bir kuşlarına söz aytsak, ona näme etýärler? Adamlar sawatsyzlyk etýärler. Dogry adamlar päk bolmana, arasy bolmana, dogry iş, ana yalan sözlemene, amr berilen zatlaryň öwüne geçýär, päkizlik etýär, adamlar arasylyğa, ruhun şartlanýar, organizmin şartlanýar, terat kılandyrsın, jagylanda organizmi ýeňiliýär, sümklen ýeňiliýär, özünden özüň isleýän zatlaryň Hudaýa ýüzlenýän bir ýeteri gordaýdy dip özüne gowluk berýär. Ola bir gawzat. Emma döwlet bilen halkyň arasyna tabawut bar bolsa, halk bilen döwletiň arasyna tabawut bar bolsa, din bilen döwletiň alpariýan siýasatyna tabawut bar bolsa, ona o ýagdaý nähili bolýar. O zatlar amala aşmýar. Onu näme bolýar? Aýlap duran meni sawatsyzlyk ertýär. Onu görüyorsun Arap ýoklary, Arap ýoklaryna sawatly, ilmli, bilimli köpmi? Ya üçinji zatlar köp bolan dini üçinji zatlardan amala aşýam şolar. Kur'any ýazylan zatlar. Ya milyarder bolup oturlar. Käbir zatlaryň üstü bilen. Inana görýän 200 kilometr diýeli, anlalyk Arabistan Saudi uly ýer 200 kilometr dille aňsadyr. Şol ýer uly jaýlar zatlar goýarlar, näme kepçek çekden çek bermeli. O kepçek çekmek üçin hem näme pul çykdy jetmeli. Olar puluny gözüne götürýär. Adatly gözüne götürenak. Men öňkü çykyşlarymda aýdan şunu käbir pikirler bar, şo pikirleri kelläňizi işletmeli, pikirňizi işletmeli. Biz başarsak jemgyýetimizi, watanymyzy, ilimizi, günümizi gorajak bolýar. Emma näme üçin döwlet o tarapdan gorajak bolmaly? Gaýtan gorýan adamlary aýtýan kepler näme çykyş etýän adamy siz azatlyk bermeli, sansurany aýyrmaly. Bizim beýik adamlarymyz bar, şaherlerimiz bar, ýazyjylarymyz bar, taryhçylarymyz bar, jurnalistlerimiz bar, başga ýagdaýlarymyz bar. Ursat berilmeli. O hükümet sen sakla, hükümet sen elinden alacak olan adam yok. Ya sen dini düşüncen mi, ya Yahudi düşüncen mi, Yevre düşüncen mi, ya başka düşüncelen mi, ya ananiyan mı, ya ateist mi, onun ama halkların işi yok. Sizin öz şahsi, öz fikriniz olur. Olur sizin elinizden alınacak olmuyor. Yani bir adam cemiyeti bir düzeltecek oluyor. Cemiyete bir mecbur optan gidip oğurluk etmesin, mecbur sıfırcılık etmesin, mecbur cinayet işlere el vurmasın, mecbur optan nerede bilmeni başka işlere el vurmasın. Ya kabir fanatik yadayları zatlarda demi dinlak adetipten zaylanmasın. Durudurlu yadaylar var. Yine aylantıram neyme öyle gelin, ayal gelin gıydan bu ne geliyor? Ayal gelin gıydan hem yerde rolü var. Birinci Cihan Urşumada da, ikinci Cihan Urşumada da, garajdalyk urşda da, başga ýagdaýlarda da şol ýaly işte de şöyle hem işler hem gelňeler etýärler. Sürmelmi kapsany ýumalmany, harby şirmelmi, harid etmelmi, ýa-da däme başga döwlet seretmelmi, onu daşynyň gidip döwleti işläýärler. Döwleti işläýärler, käbir huzurly ýagdaýlar döredipdirler, o aýratyn gurrun zawatlarda, fabrikada işläýärler, aýlap durup näme? Şol öýü eklemek, öýü saklamak, çağlar saklamak, şolar öýü illetmek, öýülerden soň gelin etmek, oğruna vermek, izin çakarmak, okul etmek, ilmli etmek, bilimli etmek, şoňa bar ýa. Şeýdem öýe garrak diýe. Oğlydym erti günnäm şol öz oğlan şoňa ahtyny çagryň şey desi gelýär. Horlanmasyn, sawatsyz bolmasyn dip. Sawatly bolmaň,
esası o dinletin adını yazıp bilmek ya poz bilmekte ya bir kavratları ya arada yazmak onu da savatlı olmak, siyasi savatlı olmak, medeni savatlı olmak, cemiyete değişti savatlı olmak, cemiyeti peydalı savatlı olmak, ançuncan giyin açıp yani bütün dünyada olan yağdayları bilmek, dünya karışın giyin olma olmun hükmen yağdaydı. Olda kabar yağdayları yararken ağzımıza gelen hapsaylar aydeyli prezidente ya prezidentin oğluna ya yine bir devlete ya yine bir dağda o ne hemen anlatıyor. Ne hiç yerinden gelmeyen anlatıyor. Yani diyemezsin adamın ayal gelinaydan hukukun doğru. Taşı yurtta yaşap veren gelinaydan azade. Hukuk verili işlep verili dağıt yer. Olan vize yağdaylarını düzeltmeli, pasport yağdaylarını düzeltmeli, taşı yurtta bir reyal etmeli. Başka yağday o hükmen orada siyasete çıkmalı yan dağıt yok. Hükmen on devlete karşı ulanmalı yan dağıt yok. Yok. Olan öldürdüğün mi, uğruna gideceğim, işleyem, kazanç edeceğim, peyda getireceğim, olan şuna şurada cahilini o kavzat. Onlar biz beğenmeli, o zatları kollamalı. Yani kemçiklatlar var. Hükmen pul çiğner. Hemen pul çiğner. Adam kaçıp neyre donlu. Ona birindeki hayvanlar seyis volttur. Mesela için onunla at diyeli, koyun diyeli, sığır diyeli seyis volttur. Kâbir adamla mehadiram seyis olmandır. Adam olman, adam adı vardı, adam şekli vardı, adam yüzünün nurana yok. Ne için kulak etiye, aliye, cinayet etiye, psikolojik etiye, kulak etene kavur ya. Ama bana vize deyin de ne deyin falan deyin gülüyle deyin zaten ala planını var ya ya bir cay alacak o da daşa yurtta da atana falanca böyle yapayım da on kulon kesiye böyle adlarım gönlü dönelim Müslüman. Yine bizim bu bir tane derecemiz. Ne mi? Hem de pul çödüyor. Pul için şey diliyor. Ha şu pul arada bulmak olsa ya da ne ehli olurdu. Adam kaçırıp getirtti mi? Ya Müslümanlık doğru yerine getirilemezse adam kaçırıp getirtti mi? Ya da demi sosyalizm ya da demi komünizm diye zaten doğru yerine getirilemezse getirtti mi? Yok doğru yerine getirilmedi. Getirilmeyenemiyor. Ya kapitalizm cemiyeti de şunu yani. Onu mafya önkü birinci kepi şola kepli yani. Radyoda, televizyonda oradaktır uğrat verilmiyor. Sansura girdiliyor. Onları köçede yıkılıp veren, sürüşüp veren narkoman dağıt köp, oğur pısıkçılık, cinayet köp. Ona ise o kretiyat ösen yurt gülle ösen falan yurt şeyle. Ya o taraflar zaten aydılıyor. Japonya ösen yurtların bir bütün dünyada oyunca. Singapur ösen yurtların bir deyip aydılıyor. Aydılıyor. Ama o şun yaşayışın durmuşundan bir yakından bir öngülen görseniz, kızıklansanız men kabirdatları imamda koyuyan yani Instagram'da koyuyan hemen esasında koyuyan. Taşırlıklı medeniyetlerden tanış olsun yani. Bizler diyen bizim ödemetiğimiz değil yani. Nereden gelip bizim tarihimiz yani. Edebiyatımız, sungutumuz, deftesirimiz nereden gelip? Koku varmış on. Koku balonun son saklanıyor mu? Ya yitip var yani bizim dilimiz. Diyemiz, desurumuz gelin eydemizin bizim kemçiklerini görüyoruz. Ne için kavtarplarını göremiyoruz. Şu kemçilik yağdıları ne mi sebep oluyor? Mesela çünkü taşı yurtta bir psikolojik işler ettiler diye. Yani mecbur oluyor. Siz şu an bir koymak edecek oldunuz mu? İş tapacak oldunuz mu? Pasport yağdan koymak edecek oldunuz mu? Ya ne aile kulluklarını alıp bilmeni yağda da aile kulluklarını alar yağda edecek oldunuz mu? Ya başka yağdaylar var, oraya koymak edecek oldunuz mu? Yok. Onunla böyle yeni bir aday değil, yurdun içine mesela için kederkhane, balinse ya bimarsan da kuruluya değil. O kuruluna ne ama o pul yerek palançı yiyecek olsam. Dermallarına palançı pul yerek. O pulunu bebeğinin yerini tapmalı. Anasının alyan nalongu onunla adamlardan, haklardan. O nirek diyor pulu, neftin pulu, gazın pulu, toğun pulu, başka salyartan pulu, benzinin pulu, suğun pulu, onlar nirek diyor onun pullar. Ona Birleşen Halklar Kurulu'na bağış verilýän bolmaly, para verilýän bolmaly. Şu bilen ýençler zatlar gözüň ýymarýarlar. Ama biz bütün dünyada dem her näme siyasi türmeler var. Bütün dünyada dem medeni türmeler var. Dörlü ýagdaýda günäsi ýerde günäsi basyp ýörler adamlary. Hatta urp ýörler, ýençip ýörler, jinaýat iş etýärler, üsün ýapýarlar. Diýerler, üsatçylanak, perwendeler. Biz samsykda bilip otyt o ýagdaýda. Onu näme döwlet ýolbaşçylyk etmeli, näme etmeli onda? Onu göre belli bolýar. Devletin içine öz şahsi pähpit için peydalanıp diyorlar. Devlet yolbaşçılığın gücü yok. Yolbaşlayan prezidentlerin, primer ministerlerin başlayan gücü yok. Onun için de mafi işler var. O düşündükü zaten. Onu evet çok dünyayla bir evliyalara ölene yitene dadını onu ne atlamak bir kavdat.
Ölüğünü yatlamadan dire hormatı yok değil ya. Türlü zatlar aydıl atavağımızdan gelişiyarak. Onun geliyat bir aylan pram ha hava falani filmden o falanın adam filmden o uncakları gurundan elçekin. Onun zat bolmar onu başarsan biri dengleyen koymak bası edin dilgiden geliyamada koymak edin başka ya dedin geliyamada edin ya da gelmeyamasa diyanmada getirme. Bunun üzerine biz nerede yaşayıyoruz? 21. asırda yaşayıyoruz. Daşa yurtta yaşayıyoruz. Bu yurdun içini yaşaylı. Doğru bir de kopya adayları yok. Radyo, televizyon, gazet başta devletin eline. Devletin hiç de ortak vermeye. İşte de şun yarak. Pratiyan dinle gadi yurdun da mukatip. Yaşayan yurdun da mukatip. Yo on yerle İran'la yapar başka yerde de Arapistan'la on yerle o yurtlarda da şun yerle. Ortak verilmeye sanzura hem yerde var. Mafiye birinci kepli şöyle ilmet yani. Adam özüne çıkarın ayal gelin eyler ne hali kimsiz işlerini. Yani ayal gelin eyler kutlu olsun 8. Mart'ına madam indikili Hudaý yetirsin ya şadiyan yaşan ay ne davayı çakıştıraylı davayı indikili Hudaý yetirdim falan filmden ol özümüz ağlamak. Yani ağlamak da başka şu zatlardan başka zatlara bizim kellememiz anlı yetener. Yeteni ya da dedi gücümüz yok. Şunun için büyük bir belirmeli oluyor. Anna Sultan ki kilo ayarlar gelin eyleri. Nesima onunlaki Türkmen sehramızda. Dördörüm saçlı dittem on koşkusu var. Onunlaki ahullar semrek var ya garip düşüp var yani. Onunlaki büyük bizim mahtummalı şahirimiz var. Bugün şahsen erti geda olarsan, bir gün canın çıkıp peda olarsan, ilimden gülümden juda olarsan dittem onunlaki Fettah Şah aydılıyor. Şahın devrine. Şu şahın tankitliği. Yani devrinde de şun yarı şuna değişli. Şah olan padişah olan da hanımların da hazır zaman şalgatacak et birölle var, etçek ort birölle var. Siz de şalgat yani bir derece yettiniz, arkanız var, pulunuz var, devlete kefingolunu veriyor, halkın arkasında olun, halkın tarafında olun. Halk becerip çökmedim o derecede. O halk o devlete gerek, o yurda gerek, ertesi günü urşi adayı olan, ekonomi urşi adayı olan o toprağı uğramak için hükmenle o yurdun bayraklarını alıp devam iznini özlerine karşı olanlar yani. Onu İran'ı görün. 8 yıllar İran Araplarla uğraştı da. Ben de İngilizlerin kırıldı. Sonra Çin'e kırılısın oraları izinle saylap öldürdüler. Çıkan çıkıp bile, kaçan kaçıp bile. Yani nem ekonomiye uğraşı tön kaybatırlar. Nem öyle getirdiler şu yorbaşlılara. Amerikan ödünü atan ödü. Görüyor musun? Bol yani oyların gizlicek bir bölücüğünü ait yani size. Ol bölümler zatlar var. O raysensin kelleğine de girmiyor. Girse de elinizden zat gelmiyor. Onun için biz düşünmeli, bilmeli oluyoruz. Ne yerde yaşayıp ne eme yağdaydı, ne eli yağdaydı. Yine 8. Mart'tan düğü şun yerlak, yine her zatın bir kökünü bilmeli. Yani 8. Mart kutlu olsun, canını sağ olsun, başını dik olsun, uzak yaşan. Yine kilere Hudaý yetirsin. Ödedin yine şun yine men kaytalav etyen, ödedin o qavzat. Bir sıylamak, hormat koymak, ben begeniyen. Ama bizim türmelemizin ehli gelin edemiz horlanıp yiyorlar. Neyli cinsiyet dolara ziyan esirip yiyorlar. Neyli kemsidirip yiyorlar. Neyli günahı var, Allah türmeye düşüpürler. Aferist mi, kulak kesiyen maşinist mi, sebebi ne mi? Yeter yetmedi yadını şey ettir, mesleğini şey ettir, değerli mi? Her zaten koku var, düzeltip oluyor o dartları. Yine şu tayda, mesela şimdi mahiplara ya kabir yadeler, kav tarafları var. Zatları kömek etliye artık huzurluk olmasın, köpelmesin. Ya da cinayet köpelmesin. Cinayet olsa türmede de bizim kanunumuz oyunca şöyle 3 ödek naharlamalı oluyor. Prostini, iğneçkin zatlarını çalışmalı oluyor. Bani ya da üretmeli oluyor. Çünkü içine türmenin içine cinayet olmalı ya da üretmeli oluyor. Yani zatı geçmeli ya etmeli oluyor. Birini öldürmeli ya etmeli oluyor. Şunu dedim evine geçmeli oluyor diye. Staylanın türmesinde oluyor. Zaten vahşi neme ayal gelin izleri var. Olan şonu öldürüp yeren ya ayalını öldürüp yeren ya adamsını öldürüp yeren ya doğanını öldürüp yeren hem nervi cüzdanı. Nervi psikolojiya. Şu nervi psikolojiya cüzdan maniyada her işi el vuruyor. Her kim olsun tavat yok. Hatta şu nervi cüzdan maniyada da adam hayvanından beter oluyor. Onun aytyan sebebi adacık bir fikrimiz bilen böyle şok oluyor. Şonun esasında. Bayram çıktı neme duzuna neme yarağında duzu çokolamak yok. Onun yani benim fikri yok. Krem bolmara. Ona bir her daim düşünmeli.
Bilmelidiň bir öz teoriýamy, öz pikirimi düzü diýip nimetmi öňe sürmeli. Dini tarapdan başga tarapdan şon ýaly. Hem şalar, paçalar gelipdir, geçipdir, bize geçerlidir. Onunlaki näyle bolýar bir erkek adam 4 tane ayal alyp bilýär. Haky we dini düşünjede onja da onu hakamam urmany, gençmäne azar bermäni, zulm etmäni, kinidi etip saklamany, kepçekmäni, başy işler etmäni. Bämi? Görýärmi? Bolýan zatlary hiç kim şonuň üçin kepletmeýärler, ýa-da öğretmeýärler şoň zatlar. Her zadyň bileýliň ýagdaý düşünýärliň başarsan şu oglanmady, gyýdymady, okuly diýilen, ilmli diýilen, bilimli diýilen, başarsan ýurdun içinde bolsun daşardy, bolsun kömek edeýliň, peýdamy ýetireýliň. Maddi tarapdan bolmasa, manevi tarapdan bolmasa, ýolmany bir maddi tarapdan kömek edeýliň, pul tarapdan ýa pul tarapdan bolmasa, dil tarapdan kömek edeýliň, ýol görkedeýliň. Nirek barýar bu jemgyýet? Bu dünýä nirek barýar? Bu ýurt nirek barýar? Nirek alyp barýarlar? İyili näme? İyili ýene aýra adamçylyk zaýatçylyk getirildi. Ýa-da sellesi bizim ýolbaşymyz padşahymyz İranyna indi selleler getirdiler 43 ýyla höküm sürüp ýaly 43 ýyla adam garp ýaly. Goşkan aýsaň ýeke geden menne fakt bar. Sinema reksabadan tut Hawaran tut, Türkmen Sehran tut, Kurdistan tut, onu Merdäki tut, Mekke Medine'däki öldürürler tut, ýurdun içindäki öldürürler tut, samolyotda kaçırırlar tut, dürlü ýagdaýlary hem zaten saýrap aýtyp biljek. Uç öýler döredirler, şon ýaly ýagdaý, gyrjdak uç döretdiler, özleri ýara getirdiler, özleri nemetdiler. Sawatly orlar aradan aýyrdylar. Bilme üçin sawatly ýokardaky adamlar aradan aýyrdylar. Mesel üçin Tumoş dädi. Şiirli Vahidi, Maktumi, Jorjani, Gurban Behelke, o başgalar Türkmen Sehramyzda memmenlik beren oglanlar. Onu yer paýlanmaly gaýtam ýersizlere, öýsize öý bermeli, muhtuna bermeli, öý bermelikden olary berge batyr koýmaly zat ýok. Onu döwlet näme döwlet onu? Şoň ýagdaýyna seretmeli, kredit pul berýärmi, wam berýärmi, ona wam bermeli, prosenty bermeli, şo ýagdaý emeler ýaly. Bir özlerini tutar ýaly halk. Cemiyet köpelwati. Cemiyet köpelliği içinde psikolojik cinayet köpelwati. Näme üçin? Döwlet hiç ýyl hereket eden. Şu halde boş gurumlar radyoda, televizyonda falan bir kime göre olarlar. Onun için adamlar mecbur oluyor yurdunu terk etmek oluyor. Şehrini terk etmek oluyor. O şehirlere gelmek oluyor. Hazırım konu kadı kanunlar var. Stalin'in devrinin gelen. Propiska, amri, veri, zat. Madalya oluyor İran'da yok yani. Nerede yaşayın, yaşayabilmeli İran kumcuğundan. Hazırım haysi yolda gitsen gidiyor ona. Türkiye'ye gideceğim mi, başka yurtya gideceğim mi? Gidecek olsam. İşlemeni okuyman, o yağdaylar derler otel. O devur der, kadı kanun sen halkın önemi olmalı. Salin devurunu getirip zaten kadı kanunlarını önü sürpüyorlar. Her yank var yanında adam kulak kesmek. Polisinden tut, kayından tut, içeri işler, ministrinden tut, aşağı yurtlar. Ministrinden tut, yine burada adına tanış bir iş, doğan karına şovaslar, pul, para. Aylan kırmışım, o da karlarını siniptir, hükmen şov olmalı. Şov olmalı, antank oluyor, gen alıyor. Nehayli oluyor evet diye. Hisat almadı mennini, aklı almadı, para da almadı, hisat almadı diye. Ya doktora varsa yine burada da şeyler. O dermaları muhtun etmeli, suyu muhtun etmeli, gazı muhtun etmeli, etmeyen yağdaydan şuna pul alayan mı? Şu pulu yurttan halkın özünü yedirmeli, işsiz adamlara, hor adamlara, adamsı yok adamlara, ayal yok adamlara, olan uşağı yok adamlara, bağ adamlara, yeter yetme yağdaylar bu adamlar, şu cemiyetin pozulmar yarar. Adama yaşayışta bir edek berli yani, iki gedekler yaşayış. Öldün gittin kuturdu. Şunun için ben öz şahsi fikrim siz bilen böyle şeyen, umuman kelleğinde ağırda oturmayın. 8. Mart ayal geliniydin, halkara geliniydin, bayram kutlu olsun, hakkını yetsin, adam öz hukukunu yetsin, hiç yıl kempedilmesinler, hukuki taraftan türmedekiler boşadılsınlar, ağır keseler yatırlar zaten onun izinden varılsın, qararlan şon ýalak, olar sağlığına seredilsin, bir mehre adamlardan mehre adam ayırmaň ağır. Bir duýguny ayırmaň adamlardan. Bir-birinden duýgu aýrylyp bir dogan-dogandan bir de garnaş-garnaşdan bir de howasardan bir de. Bir-birinin bir de indi bilen olan şon ýaly näil bolup ýaşamaly. Onu ýaly ýagdaý derejesi. Duýgu adamdan gitse näme bolýar?
Yok, iyi sat oluyor. Mesela için değerlenen adam da değerleneme hiç öyle. Sana on tavatı yok. Bunu yaştın dangasın tavatı yok. İş olsun, bolmasın, yeni uğrat olsun, bolun. Değerlidir de. Ha, devlet değerli olmalılar. Devlet konstitüsiyonu halkın peydasını behbitine çözmeli. Yani beni vazifede tutacağımı, ağırlarına ait o taraftan demi, önüme Hokuk Komitesi yani sazımın emniyeti keşver ya sepay pastaran ya besici yerine burada öyle iş verilen Avrupa yenç bir asıp görmeli yani zat yok. Ama devlet saklak oluyor. Saklamak mı şu an devlet? 43 yılda İran devleti saklavat eden Şirevlisi'nin 79'da oldu. Saklamak mı şu? Avrupa yenç mekorlamak onunlukla. Ama arkaman koyversin. Cinayet koyversin. İran arasında Bağdat onu Bağdat. Neymiş öyle olmuş onun arasında yok. Yani öyle olmuş onun Kanada'da Amerika'da başka yerde oktupuyor. Ya halan yarın yaşayıp ya. Yaşaya. Neyle yaşayın ise, neyle maşin mi ise maşin mi diyor. Onu ne mi? Bolluğumuş ya Dubai'de ne bizim haberimiz yok mu ya dünyada ne geçen haberimiz yok mu? Hele bir yaşap böyle Dubai'de ya Otay'da başka yerde Arap yurtlarda ya Avrupa'da ya Amerika'da. Ya olan şonda olan şu ecedatı değil mi? Ya şu toprağın adamı değil mi? Şu toprakta Osmanlı. Hanan ne demek? Ana adalet onu. Gariplerin baylan arasında tam tavavut. Baylan gariplerden haber yok. Gariplerin baylardan haber var. Ağzın haber var da doktorda. İnene. 8. Mart'ı biz belliyiz. 8. Mart'ın kutlu olsun. Hava halkara onu. İnelemiz. Hava hiç açın göz yaş etmesin. Oğlum kıydın dışarıda yaşap ya görüp bilmeyen yönünde. Mecbur olup gitti deyip. Atalarımdan şeyle. Ömrümde ne meğalı deyip aytiyarlı, fakirli. Yol bir açılı varsın gele varsın diye. Ve göre öyle bir adam şınyarak bir bağlı. O doğru biz görüyoruz. İmo'dan ya Instagram'dan, Facebook'tan durdur yazıdan kameramız böyle. Ama yakından gören o duygu başka da. O yüzden bizden bire bağlı. O bizden Orsan ya da ya Avrupa'nın ya Amerikan terbiyesini alan nere arkamda sunkamda alakanı götürüp gideyle halan yurdumuzda yaşaylı. 18 yaşta dem inametamızdan cüda olup yaşaylı. O değer abi. İşte şeyine metamız zaten öz başına etiyanca, cahil etiyanca şöyle bizi şuna bağırı olup yaşayız. Gidelim yerimiz köp. Suğumuzdan bağ, hemmedadımızdan bağ. Ama doğru yol başı yok. Doğru yol başı gerek mi dağın? Yeteneleri yaktı basın. Ayakta tıbayıf. Ayakta Atabayflar en cima adamlar. Halk için canını feda ettiler. Atabayflar. Köp alimlerimiz var, köp yazıcılarımız var. Kıynansalan onun hiç yeri orsodu yok, yağda yok, hiç zat onun yerine de. Ulan polya hem de düzelt polya. Hem hayır var mı adını köp zatlar. Zat doğru. İşte de şun yani. Ama karı pahir alp bilmese. Bahas kımmat boz. Esasat şol bahane aşağı kaçırmak. Doğru wolu bela wolu ilin canna. Pul wolu bela wolu adamdan canna. Tine pul. Adam kaçırlar birbirini yitiriyorlar. O man ineler, hayalda olurlar, osarlar. 2. Mart ayal gelinliğinden. Yok men bidayene şu yadım aşağıda. O eline aliyada sübsani ve sübren şkolya kapsana kaptam ödü wan şkolya nahar bişren şkolya. Bu niye erkadamlar bu niye? Erkadamlar diye pişirmeli, düşünmeli, ayağına hizmet etmeli. 8. Mart o çünkü nereden girdi ya size? Nereden girdir yani şu? O değil ha. Gözüne döneyim Türkmen, gözüne döneyim halkım, ilim günüm. Dine bir gün nerede 8. Mart? 8. Mart her gün silmeli, her gün hürmet koymalı bir. İnelere, karınelere, yaşlara, kıyılara, okuda, işte der, hem yerde. O organizm, o tayin kıymelettin o değer bayramçılık. O da bir kavga. Yere kalıp var yani halkım. Mene üçüne bakmayın, anlatınca fikrimi dengelin hak.
O oturuyorlar, kavra aydımçılar başları getiriyorlar, şahitlik edip anlı verdiler, o para kuru oturuyorlar, kuru diye. Ama konstitusiya, kanun şu kanun. Hiç il halka ayarlaşmaları ya halka da peydası yok. Aylan turup yine şu pulu var ya, pulun olmasa tanışım için olmaz. Orada misalik, dünyaya divane diye de bir şahir, değerli dünya değil ya da, pek şahirran biri, şona var eylem turup. Uzak yaşam, eneler, ayarlı onlar. Çıkarlar, daydalar, doğan anlaşlar, hoşarlar, yurdun içinde, yurdun yaşap veremezseniz. Bir görün bir, özünüz nirek baryanız, nirek alıp barayarlar, özün nirek alıp barayan. Fikrin näme, planın näme, dünya garayışın näme. Mene özüm istade cüzap bilemek, yani boş geçirgen, boş etmeli işlemde aklan bağ, yani näme, ezilmeye. Mene maya gerek, arka gerek. O aydın diyenin tesiri yok. Güç gerek. Birleşen Halkara Kuruması'nda güç yok. Fikirne tükür. Birleşen Halkara Kuruması'nda bolmalı, bütün dünyada urş yatırmalı, urşun evine geçmeli, yarak satmanın evine geçmeli, narkotin evine geçmeli, cinayetlerin evine geçmeli, şolorda güç yok, şolorda satın alıyor mafiya, pul veren ya da terör etiyor, aradan ayırıyor, öldürüp koyuyor, dürlü bahaneyle türmeye basıyor, türmede öldürüyor, türmedasını öldürüyor, samolyette öldürüyor, samolyeti kaçırıyor. Aydeniyetin aytmanı köp. Ama hiç adalet yok. Nirde nehirli şu yadayıp oldu de. Hatta devlet yolbaşçılar öz ayarladığı cenazesi de şuna önünde geçmeyenler. Kâvr zaten idir yerle, içri yerle, kavvetler yerle, kâvr minister ona içecek olsan hemen yurtta. Tamam, neyme, hiç iyeni ağacı gâgır ördü, gâgır yerlesin. Haram yerden çıkıyorlar. Kuman keyfin kurun uzaldı oturmayın, kirlenmeden ağırtmayın, bayramçılıklarına kavvetçirin, il günüm, doğan anlaşılın, Hudaya şükür, münde bir şükür. Para kaçırık gerek, asudacılık gerek, den hukukluk gerek, erkillik gerek, adamdan gerek zatları gerek, köp zatları gerek, kıyınçılıklarını çözmeli, halletmeli, parça etsek. Adamlar kıyınçılık öğretmeliler, hükümet edecek ol. Neyme meselesi var, neyme kıyınçılığı var, neyme için şu uğurlu etiyor, şunu düğün görmeli, neyme için psikolojik etiyor, yeter yetmezden mi? Neyme esası, şunu çözmeli, halletmeli. Yani başvurun peydası yok. Doğru etiyem. Kursak doğalı. Ağın doğalı. Kursak boşaltmalı. Boşaltmalı oluyor. Hem diyeyim en başına. Uzak yaşan diyeyim. Uzak yaşan mesela için 80, 90 yaş. Uzak yaş. Bizden arzu edilen yaş şöyle. Görevlin yaşını yitirin ya. Neyme hayır var, gözün görmese, kulağın eşitmese. Oğul kıyıda günün alsa, artı çağırığa günün alsa. Ağın işlemese, el ayağın ıskınıp olmasa, uzak yaş gerek mi? Ya da bir yalancı dünyadan gidenin olmuyor. Neyim için yalancı dünya deyip aytıyarlar. Neyim için dünya etmenirler. Yalan allak ediyorlar, yalan allak etmeli. Öz canını koruyacak olsan, yalan allak etmeli. Kazanç edecek olsan, yalan allak etmeli. Kulluğum şu. Boş keplemeli, yalan sözler aytmeli. İlin evine oturup, kameran evine oturup. Kulluğum şu. Yalancı dünya diye. Doğusuna isen doğusu yok diye. Doğusuna isen sen öz yurduna var bilemek. Hani İran'ıma var bilemek. Öz vatanıma var bilemek. 40 yıl ayrıçılık çekip yani. Çekernem. Sebebi direk yok. Bir adamdan gülür yüzünü, nurani yüzünü görecek olayım. Boş yalan vururum. Kıynansağın köplen içinde narkotika yatırtırlar. Başkalarına çekiliptirler. Yani özüne de adamlar. O görüp kaydan adamdan değil. Birintikler dünyasını çalışıptırlar. Maysan ayet vermeli, deysen diye vermeli. Human uzak yaşam. Şey demeli olan yine. Yaşam, kav iyin, kav için sağlığına da seyredin. Bize kıynansağın sağlığa seyredilmiyor. Sağlığa seyredilir, yağda en döreden aklar. Yeter yetmedi yağdayçılık. Hani önkü devur, hani önkü yaşayış, hangi devur? Emredat alırlar. Öyle hemen şiirde sözüm kesiyen siz bilen hemen birbirine hoşlaşayım.
Eger de kelleňizi agardamasaň, eger de köp gürlenmeseň, eger ziýan ýetiremeseň aňy düşünjeňize, pikiriňize ýa pikiriň meň bilen jeň gelmeýän bolsa, bagyşla. Ötünçli. Hoş sağ ol.